Hi habaryň ýokmudyr, bu dünýäniň myhmany sen, Azykaň teýýar kyl, kerwen çekilmezden burun, Magtymguly şan aýtýar. Kerwen çekilse, aýrylýaň, metjitlerden gygyrylýar, jynaza bar jemaat, o kerwen çekildi. Hi habaryň ýokmudyr, bu dünýäniň myhmany sen, Azykaň teýýar kyl, kerwen çekilmezden burun, Kerwen çekilmäkä goşjazyň daňda goý. Ettehiýatyň, namazyň, hiý bolmasa şu günä kök gelse etjekgädendirin, şuny päliňe ýapşyr. Şaýat ýalňyşyp etdiň. Ýöne ýüregiňe bas, Men şuny etjekgädirin diýip. Hudaý niýetiňden habarlydyr we mahşer meýdanynda, kyýamat gününde, diňläň jemagat, her kimiň niýet saçagy ýazyljakdyr we her kim niýetinden-de gaza iýjekdir. Ahunjan, mollajan, sofyjan, karment, karger, iş üstündäki, eý, gelin, Eý, gyz-oglan! Eý, hajy däde! Eý, kepläp duran! Kyýamat gün niýetiň saçagyndan çörek iýjekdirsiň. Niýetiň ýazyljakdyr, niýetiň iý diýiljekdir. Ýadyňdan çykarma. Ine maňa gerek gürrüň. Bu gürrüňim menen kyýamatda iýmeýän. Ibn Mesudyň gürrüňini aýtdyň, al bir nygmat diýilmeýär. Allah bizden soraýar, niýetiň nämetdi diýip. We hemmämizde şeýle-de. We hemmämizde hesap kitaba ba öwde. Biz eden işleň terezä goýulýar-da. Sogap känmi, günäh känmi? We biz musafyratda-da. Musafyratda bolsaň, goş gerek-dä, falaksyň, çaýyň, suwuň, naharyň, gowurmaň, gowurgaň, nämäň bolsa alyp gitýäň. Emma günäň yzynda gezýän adam zyr boş barýandyr. Dünýede garaňkylyk, gabrynda-da gaty horluk, mähşer meýdanynda-da gan aglamadan başga zady ýok bolýar. Şu mahal biziň meýdanymyz bar. Dinden paý al. Kän alsaň-a belli gowudygy. Bi bolmasa paýly bol-da gal. Hi bolmasa özde päliň gowulygyň barnamasynda bolsun. Päliň gowulyň barnamasynda bolsun. Gadyryn bil sadaja, açyk-açyk. Derman Resulullah janyň çöke düşüp şägirdi bolan adamlaň kyssasynyň üstünden ak-ak nesihatlar aýdylyp otyr, tutan adam gönenen adamdyr.